ejemleri haçan ikkes. Ejeklerden emma. Ertir toya ahiryn. Zeynep. Toyuňy tormady. Hukman planing plan toy diýip şondan ejeklerine gitmek. Bar gitgen yerime ejemleňi. Ondanam kesjek bolýarmy? Bar gurrugam şonu da. Fonkedek ejekleri toy diýip gideniňe bir hepde bolanok. Maňa azgyrlyk gürleme. Men seň hyzmatkäriň ya işkäriň däl. Alyp gitmeseň alyp gitmän geç. Bir gitsem gelermikem? Gel oğlum. Otur. Pikirlen. Ahara uyup belli bir netije gelme. Selviyetle kovma. Birinci yılda tamdır bana. İkinci yılda tam. Kovşu oyunu.